Aý Johnny agat Şu hekim diýende näme ýazyş? Düýn hekimlerde oturdym. Düýnmi? Hawa. Ha. O neme howlusynam täze remont edendir-ow, pomny, içi gowulandyr. Hawa, hawa. Kaçelajygyndan-a daşarda. Aý bir iş bilen bardym men bir gümür-ýamyr etdik o. Aý çörek iýen bolup iýişdik. Ýedi dürli nahar berdi. Ah hekim gel açyk-a. Aý ýaman. Bir dökýänem elinde baryny edýändir. Etdik iýip iýip. Ýedi dürli nahar. Hekim elinde bar. Ýatanman ýedi dürli nahar. Birdenem tema sen sokuldylaý sen hakda. Ondan e birden negatiwlerini aýdyp başlady sen hakda bar bir hili. Nä näçe wagtlar bile duz çörek iýýäňiz-ä? Men garaşmadym. Eken-ä sen. Äý ýok-la ýok, hekimdir-da, prosto ýöne aýdaýandyr-la ýoldan geçdi ýöne hekim-a. Ýaly aýdanokmy? Göni aýtdy, halamaýan endiklerini, gijä galýar, beýle edýär, aý höwäsi ýok diýýär. Garaz bar-a her gije zatlar diýişdirdim. Men diýýänem näme öýke-kine etdiň, bile duz çörek iýip dursuň. Bu gün meň ýanymda aýt, ertir başga biriniň ýanynda aýdýar. Men duýduraýyn diýdim dost. Men araňyza çöp atjak bolamok. Hekim erbet oglan diýemok. Ýöne Içgin oturyp gürleşdik indi bilemok-da soňky döwür. Umuman iýişdiňiz-da, oturdyňyz. Hawa. Ýedi dürli nahar iýdiňiz. Wah, ýedi dürli nahar. Ýedi dürli nahar. Şo hemme nahary ýuwutdyňmy ata? Ha, çeýnäp iýdim-de, o hem bar, onýan naharlar berensoň. Ýuwutdym. Şo ýedi dürli nahary ýuwdup, hekimiň birje aýdan sözüni ýuwdup bilmediňmi? Gelip maňa aýdyp berer. Hatda gowy ýazdylar. Keýpi ýok. Hany içdiňmi lan? Eý, şu gün-ä işsemände gaty höwesem ýok. Näme boldy? Bir zatdan-a gaty bolup durun, ýa Nowruz çorta bir hili. Öňe beýle-de. Näme boldy? Gitdi ha. Bir minut garaşa. Alo. Geç. Hekim. Ýaňy bir hili Nowruz maňa tarap bir hili sowuk diýip otyrmy? Şol zatlaryň baryny özüm sebäp men dogrymy aýdaýyn Nowruz saňa-da. Geçen gezek siz oturdyk-a. Hawa, gürler näme onda? Näme täze? Näme gerek? Bu zat barada-da bar-a. Diňe täze zatlar gidip otyr. Hudaýa şükür şu mataldan o. Nowruz bilenem bar-a. Wideolaram gidip otyr görýänsiň-a. Ha, görüňok. Sen Nowruz hakda gowy sözler aýtdyň, men gelip tersini aýtdym. Bilemok näme üçin gysgandym sizi dost çynymy aýdaýyn. Hili öz araňyzda şeýle bir yns bir-biriňe gowy gatnaşyp ýörsüňiz, menem Üçünji bir hili päsgel berýän ýaly şulaň bir aralaryny bulaşdyraýyn diýip kelläm birden o pikirler nädip geldi. Indem wyždanym çatanok onda bagyşlaň meni başarsaňyz. Ýöne şu zat iri-güýç bilner şonuň üçin özüm öňürtdäp. Aga ak diýmeli. Gara-da gara diýmeli. Ikisini çalyş diýseler, meň bir ýüzüm bar, iki ýüzüm ýok diýmeli. Şo sözi belläp goýuň. Dur Hekim. Nowruz bagyşla meni. Gel hemme zady öňküňküne degin. Men öz dilim bilen bela boldum. Biz aýrylmak bilen Nowruzdan bir gep üçin dostlugy öldürmäliň.